Salam dostlar. Gurban bayramy ýetip gelýär. Gurban bayramynyň esasy däp düsturlarynyň birincisi jany öldürmek we gurbanlyk bermek. İkinji däp düstury bul täze köýnek giýmek, täze eşik giýmek. We gurbanlykda ýene üçüncü bir däp düstur bar. Onuň kommentarida ýazyň. Kimiň jogaby dogry bolsa, kimiň jogabyny halasam, taslama 74-nji dükandan 3 tane sowgat bar. Birinji ýere ynha şuňa köýnek, islendik renkini saýlap alyp bilýäňiz. İkinji ýere şunyň ýaly batnik. Bunyň hem islendik renkini saýlap alyp bilýäňiz. Üçüncü ýere şunyň ýaly futbolka. Gurbanlygyň birinji güni gelip sowgadyňyzy alyp bilersiňiz. Ýeňijini kommentariýalaryň arasyndan saýlaýas. Üstünlük arzu etýän sowgadyňyzy taslamadaky 74-nji magazinden gelip alyp bilersiňiz. Gurban bayramy münasibetli size 50 göterim ardanladyr. İslendik egneşi üçin geçerlidir. Onda bayramlaryňyz gutly bolsun, täze geyimleriňiz nesip etsin.